Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Qadırlı mümin, Müslüman doğanlarım, ağalarım, inilerim ve ayal doğanlarım. İslami yaşayış ne hili yaşayış bolya. İslamda insanlar ne hili gün geçiriyor, ne hili bağıtlı hayat geçiriyor. Bu hakta bir durup geçeyelim. İslamda her bir zadı adalet bilen çözüyen çözümler var. Hemmesi Allah'ın kanunu bilen Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti bilen çözülüyor. Allah'tan korkun, Allah'a itaat edin, güzel amal edin, salih amal edin. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin yolundan yürüyen neçe sahabalar, tabiinler, tava tabiinler hemmesi bağıtlı hayat yaşap Allah'ın razılığına yetişen insanlardır. O insanlardan Ömer İbn Abdülaziz hakkında, onun yaşap geçen hayatı hakkında durup geçelim. Ömer İbn Abdülaziz'in halifalık dövründe Iraklık bir ayal cayının köynülüğünden, harabalığından halifa arz etmek için halifanı gözlep geliptir. Şunda bu Iraklık ayal adamlardan soraktır. Halifanın uyu nerede? Adamlar mana bu uy deyip halifanın uyunu görkeziptir. Şunda bu ayal bu haraba köyne uyu görüp gen kalıptır. Gen kalıptır da içeri giriptir. İçeri girse Amirul Mümininin ayalı Fatima binti ıssıda yorgun halda buğdayı daş tegermende övüp un edip oturan eken. Şunda bu ayal bunu görüptür da bu hizmetkarı olsa gerek deyip Amirul Mümininin ayalı nerede deyip soraktır. Şunda Fatima binti aydın neme gepiniz var deyiptir. Iraklık ayal işim var deyiptir. Şunda Fatima binti men Amirul Mümininin ayalı deyiptir. Şunda bu ayalı da görüp Iraklık ayal gatı giyin kalıptır. Bu ayal Amirul Mümininin ayalı mı? Bizde yöneköy işte işleyen Karavlının ayalı bundan kuğrak giyiniyor. Bunun üstündeki eşikleri köne, yırtık, ey Allah'ım deyiptir. Deyip duran bir mahal Amirul Müminin giyirip geliptir. Kuyudan su alıp toprağa su koyup karcaştırıp lay edip köne divarını sulamaya başladı. Şunda bu Iraklık ayal bunu usta olsa gerek deyip hayal ediptir. Amirul Müminin ayalı Fatima binti herkese karap koyyadı. Şunda bunu görüp duran Iraklık ayal Fatima binti ayal doğan bu usta sana tiz sana bak ya, başını örsen bolurdu deyip haydiya. Şunu Fatima binti bu menin erim Amirul Müminin dini. Şunu o Iraklık ayal bu Amirul Müminin mi deyip özünü tutup bilmen ömürüp ağladı, özünü tuta bilmedi. Şunu Amirul Müminin elini yudu da bu Iraklık ayalın yanına gelip aydın dayza
mende näme yumuşuňyz bar diýip sorady. Şonda bu Iraklyk ayal Amirul Mu'minine jaýymyň köne harabalygyndan sana şikayet etmek için gelendim. Emma senin bu öýüňi gördüm de näme diýjegimi bilmedim diýende Amirul Mu'minin menin bu eski haraba köne jaýda ýaşaýyşym sizin öýleriňizin awat boluşuna sebäpdir diýdi. Berde men böyle kasırda, köşkde ýaşasam sizin bu haraba öýde ýaşaýyşyňyzy his edip bilmeýän, bejerip bilmeýän. Şunun için men böyle haraba öýde ýaşaýan. Benim bu haraba öýde ýaşaşlygymdan maksat sizin öýleriňizin oňarylmasy üçindir diýýär. Sonra Amirul Mu'minin yine menlik yumuşuňyz barmy daýzajan diýip o Iraklyk ayaldan soraýar. Şunda Irakly ayal menin 10 sany gyzym bar. Hiç haýsynyň baş penasy, çağasy yok diýär. Bulara da kömek bermemizi isleýän diýip Amirul Mu'minin aýdýar. Şunda Amirul Mu'minin Irak valisine hat yazýar. Hat yazmağa başlaýar. Ayaldan soraýar. Ulu gyzyňyzyň adyny aýdym diýär. Şonda ayal ulu gyzynyň adyny aýdýar. Ulu gyzynyň adyny aýdan soň Amirul Mu'minin felana 100 dinar. İkincisine de adyny soraýar. Oňa da 100 dinar. Üçüncüsünün de adyny soraýar. Oňa da 100 dinar. Ayal elhamdülillah, Allahu ekber diýip durýar. Şeýdip 10-njusuna gelen wagty 10-njusynyň adyny soraýar ayaldan. Ayal adyny aýdýar. Oňa da 100 dinar diýende ayal Amirul Mu'minine sağ bolun diýip jogap berýär. Şonda Amirul Mu'minin 10-njusynyň adyny yazan hatyndan öçürýär. Şonda bu ayal gen galýar. Amirul Mu'mininden soraýar. Ya Amirul Mu'minin, näme üçin 10-njusynyň adyny öçürdüňiz? diýip soraýar. Amirul Mu'minin şeýle jogap berýär. Men 10 sany gyzyňyza Beytül Maldan hakyny bermesini talap edip hat ýazýardym. 10-njusuna geleniňizde maňa sağ bolsun diýdiňiz. Öňkülerinde elhamdülillah, Allahu ekber diýdiňiz. 10-njusuna gelende maňa sağ bol diýdiňiz. Mende size berer ýaly öyle 100 dinarlyk pulum yok. Menin aýlygym şu 100 dinarın 4'ten 3'üne de deň bolmaýar. Şunu alın diýip Iraklyk ayala yazan mektubuny uzatdy. Iraklyk ayal oňja içine sığman Ömer ibn Abdülaziz'in yanından çıkıp gitti. Mana adil padşah böyle bolýar. Adil rehber böyle bolýar. Her bir zady adalatly çözýär. Ömer ibn Abdülaziz ayalın sağ ol diýen sözüne razy bolmady. Sebäbi ol Allah'ın Baytül Malından ona onun gyzlaryna hak çıkarıp berýärdi. Şeýle adalatly, adil padşahlar diňe İslamda bolýar. Mana İslam böyledir. İslam her zady adalet bilen çözýän dindir. Inni bugünkü günde näme bolýar diýseniz, bu günümizde padşahlar adyllyk diňe özüni bilýän, özünün maşgalasyny, özünün garyndaşyny bilýän, başga hiç kimi düşünmeýän,
halkının ne hili kösenýändigini, ne hili horlukda, üýsüz, jaýsız, kimler nirlerde, kıyın günlerde ýagdaýyny agyrdygyny bilse-de hiç zady görmedik ýany bolan kör padşalar döwleti ýöredýär. Bu padşalar hiç haçan düzelmeýär. Diňe bu padşalary İslam düzeltýär. İslam bilen adalatly düzelýär. Hemme insanda adalatly ýaşaýarlar. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.